inni geleyli Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın derman gurrunu 62. yaşında nämen uğrunladı? Haca varıydı. Geçen heftede, aňyrky heftede bir ýaňa yetdik. İnşallah şoň idin alıp gider. Zulhulayfa diýen ýere bardy. 140 000 sahabasy dagy bar. 150 000 sahabaň töweregide. Haca barýarlar Peygamberimiz 62. ýaşynda mübarek ömrüniň ahyrlary. Medine-i Münewwereden 10 kilometr fasıla bilen Zulhulayfa diýen ýerde inni näme etmeli şeýle? İhram maglamaly. Yani haca niyet etmeli. Şo taýda ikinliğini okapdyrlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir gece ştada qalar diýipdirler. Öýle namaz okyp Medine-i Münewwereden uğradylar. İkinci namazı Zulhulayfa diýen ýerde şo taýdan haja niyet etjekler. Medine-i Münewwereden 10 kilometr daşda düşdiler. Şo gecede şo taýda galyp erti bolýar. Enemiz Hazreti Aişa diýär, Peygamberimiziň hemme analary biz musulmanlyň eneleriniň hemmesi şonna bady diýär. Her gaýsyna bir diýe öz başına yük çaldırından Pak Resulullah Aleyhisselam enelemizin hemmesine haca alıp gidipdir. Enemiz Hazreti Aişa diye erti volli Hak Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek kellesine, mübarek saçına, mübarek sakkalına ve bedenine zeytun yağı çallım, şu zeytun yağı atırdı koşuğludu diye. Hatta kana wabisu tib yura fi mafariqihi ve lihyatihi sallallahu aleyhi ve sellem. Şu yolla Peygamberimizin mübarek saçını sakkalını gören adam bir acaba yağ çalıgılca saçı var deyip göründü yıldırap dudu diye. Mübarek saç sakkalı. Şu delil sebepli men mung sünne kendurtel mezhep başımız imamagdam aytýa ihram bagly makan atriye yağ çalanyň işgali yok çünkü enemiz Hazreti Aişa diýe Peygamberimiz men atry yağ çallym diýip. O gurrun bizim häzir gurrugymyz däl. Ohum Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu Zulhulayfada yağ çalamdan sonra mübarek saçını ve sakkalını ve bedenini haca niyet etti diye. Erkek adamlar iki izar diye rida dili iki parça dolanmalı yani indenmeylek te hacın bernamasından bir yana çıkyança tıkılı zat geyilmeye özünün bir bernamaları var erkek adamlar. Dolan kütmella bir kefene dolanan yana yakışık oğlancık kadim arlığı dolanan yana. Ohun Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu dağda 2 rekat namaz okuyup lebbeykanı aytti. Lebbeykanı qatanrak aytti. Ohum daşarik çıktı teberrik okuyup bereyin. Thumma kharaca ferakibel qaswa feahalla sallallahu aleyhi ve sellem. Thumma ahalla lemma istaqallat bihi alel beyda. Namaz okan yerine lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamda ven ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Ine Hak Resulullah Aleyhisselam'ın ödünün lebbeyk etişi. 2 rekat okuyup lebbeyk aytti. Aham taşarik çıkıp qav diyesi vardı. Şoňa minen nede lebbeyk aytti. Ve diyesin minip yolu çıkıp yaxşı yolu düşüp uğranna yine lebbeykanı aytti. Yine şu taýda bir 4 mesele 4 zat ýatdaş edipdir. Lebbeyka barada
umumirak yoksa bu mahal hac vakti de inşallah Allah Taala yollar açsa haca gidilecek bolanını yada salınır bir umumirak meselede. Yoksa cüz'i meseleler bu mahal aysak da yattan çıkacak da haca gidecek adamların ödüne o cüz'i meseleleri ruhaniler müdir karvallar aydiyar olur öd yerine. Birisi lebbeykan manası. Şaytçak zatlı görünler bolan son hizmetinde yetirilecek cemaatler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk manası ne? Lebbeyka Hudaya sen ibadetinde durandırın. Allahümme lebbeyka Hudaya sen ibadetinde durandırın. La şerike leke lebbeyka Hudaya sen zat-ı mukaddesinde ve ulu sıfatlarında sen şerikin yoktur. Tek büyük Allah'sın. Hudaya sen ibadetinde durandırın. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk. Hudaya ni'metin eyesi sen, hem medadın eyesi malik sen ve hamd da sen ki elhamdülillah dip Hudaya hamdü sipas ve sitaya şaydılmalı. Yine de la şerike lek Hudaya sen zat-ı mukaddesinde ve sıfatında sana şerik yok. Yine bula bir manası oldu. Lebbeyk aytyan adam manasını bilip aytmalı. Hudaya sen bile emrettin, biz de sen ibadetinde durunur deydi. 2 rekat haca niyet edip 2 rekat okulup niyet ettin lebbeykan aydıl yerde. İkincisi lebbeykani haca gityen adam Hasan aytmalı şonu, namazdan son aytti, oğradı aytti. Ey cemaatler, ve telbiyetu fil ihram ala misali tekbiri fis salati. Namazda Hasan tekbir aydılıyor. Namazda deslap Allahu Ekber tekbir aydılıyor. Alham süre okuliye rükuva gidilecek bolanına Allahu Ekber. Semiyallah Rabbinaden son Allahu Ekber. Secdeden alanda Allahu Ekber. Secdeye giden de Allahu Ekber. Kıymıllasan Allahu Ekber aydıl yerde lebbeyk Allahümmenne hacı bariyan adam bir yerde hamana maşinli gidil ya da maşin turumu tuttu şu tadı lebbeyk aytmal. Düşecek bolsan lebbeyk aytmal. Yollu çıkıp bariyaka maşin beyikrek yere çıksa lebbeyk aytmal. Maşin etigrek iyinse lebbeyk Allahümme aytmalı. Evünden bir kervan çıkıya düşüp salamlaşacak, sataşacak, düşende lebbeyk Allahümme aytmalı. Eyni namazın kıyanak. Her yukarı çıkanda, her etek iğnende, her evünden kervan çıksa, her 5 vakit namazdan sonra, her seher vaktlarına, yine sahabalar aydan vaktları işi. Eyni namazın Allahu Ekberleri yal. Daşat yansan şu yağdaylar bolup duruyor. Bir de ikinci mana oldu. 4 saat ay ders ettik. Üçüncüsü Cibril feriştay diptir. Sahabalan yuvaş aytya lebbeykanı. Erka adamlar qataysın diptir. Erka adamlar qataysın diptir. Qatay dip boqurduğunu da ağram salmallal. Yöne içinden aytmallal. Hazreti Ömer'in oğlu öz sesleri Arap cehuri diye zarçırak sesler qatanraqmıştı. Şol Haca var ya kala yolları aydarlarına ol dağın anısındaki adamla eşitlenmiştik da. Lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Açık ses veren aydiyanmıştıklar. Cibril ferişte Peygamberimize aydıptır, sahabalarına ait qatanraq aysırlar deyiptir. Näme deyip? Ol hacın şuarı, hacın alamatlarından. Ol hacın alamatlarından. 4. meselesi ve en muhim meselesi şibir. 4. aytacağım en muhim meselesi. Bir yattan çıkacak zat del, bizden yadigarlık bellep koyun.
Hacı gidecek bir yaşlı denanı men öz yanıma geldi. Men lebbeyk Allahümme dilim çalışıyor dedi. La şerike leke lebbeyk aylap bilenak. Şoň hacısı nähilli bolar kam. Bir soruq. Yaşlı denanı Türkmen denanının köpsü de şu taalaryny aylap bilmeýe. Bir de Hudaý Taala hemmäňde kabul haç nesip etsin. Mekke-i Mukerreme'de hotelli kam bir yaşlı adam aýtdy. Ahuncan bärik geldi. Men näçe gün molly gelenimde dedi. Hacı yoldaşymyz dedi. Biziň öz kerwenimiz dedi. Näçe gün molly gelenimde men ne dua şirket etip bildim. Ne okuymaly zat okuyup bildim. Ahuncana öwden okuyup barya izinnäkile de yetişýär, yetişmeye ýöne näme diýjegim men amin amin nip barýadym. Men häzir ýüregim narahat, men hacım nähilli bolar kam diýdi. Şu aýdýan gurrunum şuň jogabyny bütün adamlar, musulmanlar bilmeli. Ruhaniler, muhterem ruhaniler, muhterem mudir karvalları hükmen eşittirmeli. Ey cemaatler, bir din kanunundan aytıp bereyin cevabını. Arada tutmak yani näme? Arada tutmak yani belli, daňatandan ta gün yaşayança yemek, içmek ve şehvetin saklanmak. Şun içinde bir okuymalı atmam. Arada okuymak repti yok da arada diýdigi, ruza diýdigi saklanmak diýdigi. Daňatandan ta gün yaşayança yemek ve içmek ve şehvetin saklanmak. Okuymalı zat bam? Yok, okuymalı zat yok. Ol saklanmalı zat. Bula belli zat. Zekat näme? Zekat okuymalı zatı var mı zekatın? Yok. Zekat diýäniň garybyň hakyny çykarmak. Okuymalı zat yok. O tada mal çykýar. Namaz näme? Namaz okulýan zat. Dik dukan alham sura okulýar. Ruku secdede tesbih aýdylýar. Otykan ettehiyyatı okulýar. Ine bir de namaz ol. Hac näme? Hac okulýan zat däl, saklanylýan zat we şirket edilýän zat, barlýan zat, huzur tapylýan zat. Vesselam. Kanuny kullidir, ýadigarlyk bellap goýan. Namaz okulýan zat baýat bilmeli. Hacın okulýan zatyndan ey yaşlı, ey yaşkiçili, ey cemaatler, ey musulmanlar, hacın başından ta ahirine çeli hiç tat bilmesen de hacın nagys sip bolýan nädir? Ýene aýdýan gow düşünüp bellap goýagy. Bir denana, yaşlı denana da lebbeyk Allahümme diye galan aýtyp bilenak. Hacysy dogurda, hacı nagys sällä. Ýolly okulmaly zatlar bilmeýär, hac repti ýokda. Men gow açyklap aýdyň. Onda näme kitaplar wa, hacın kitapları wa, içinde kan dogaly wa, ýolly okuymaly, Mekke-i Mukerremeň görüňde okuymaly, Medine-i Munawwareň görüňde okuymaly, tawafda okuymaly, Safa Marwan arasyny okuymaly. Kulli okulýan zadyň sünnetin etegindäki zat Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber. Bir de tawafta Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahiret hasene ve qina azabennar. İnşallah taqriban men bütün Türkmen bilýändir. Şulary bilseň sünnetin de bitýärdi. Onda näme bu kadar kitaplarda dogalar ba? Onu ulamalar, onu ýazypdyrlar, beýik dağyal ulamalar. Haca giden adamlar gurrüňe güýmen men şon okuyorlar ýaly. Ýoksa on okuýmanyň menen hacyň nagys bolanakda. Gaýtaýdyň. Eýse näme kitaplar ýazylypdyr. Tawafda bir dogan okuýmaly, Safa Marwada bir dogan okuýmaly. Bir forum ýazygly. Sen haja barýan adam, ey men bular okuyup bilmesem, amin diýip bilmesem, hacym da dogry däl boljak ýaly da ujry däl. On ulamalar ýazypdyrlar. Ta haja etýän adamlar gurrüňe güýmen mäni şoň o ibadat, şol zikirleri, şol dogalary meşgul bolar ýaly.
Yoksa ol hacın bernamalarynyň gaýym gürrüňlerinden däl. Hac diýdigi niyet edip Ka'ba barıp aylanmak, Safa Marwan arasyny ýortmak we aňryk bärik gitmek, ya ol daş atmak, Arafatda barıp durmak, fakat huzur, fakat barıp durmak, fakat barıp şirket etmek, şoň adyny hac diýilýär. İnşallah belkim yaşuly ýaşkyçyga din gurrun, şeriat gurrun inşallah belkim düşünüpli bolan bolsun. Namaz okulýan zatdyr. Namazda dilin çolaşsa onu ahundan sorasan mın jayken ahunjan men Allahümme inna nestainuka dilim çolaşýar näme diýip soramaly. Men alhamdulillah dilim çolaşýar. O diýer giýji günni zähmetçik dogurla diýer. Emma hacın mesailini okulmaly zat derkul muhim däl. Okulmaly zady. Yeni bir gaýtar kysga jaý deyin. Bir ýaşuly, bir ýaş kiçi. Gitşin ýelşin bir zat okuymandyr. Sen hacın nagys bolupdyr diýip bolmaýady. Namaz okuymandyr ha, bir dogalar okuymandyr da, tawafda, Safa Marwan arasyny gezenni, daş adyp tuqa, köpsü de aýdýan Peýgamberiň özeden dogalar subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah wahdehu la şerike leh. Bir de tawafda Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Ine namaz okulýan zat, zekat gariba şirk berilýän zat, arada saklanýan zat, hacı fakat barlýan zat, okulýan zat däl. Ama hacaga men şu jogap şiçiret aýtdym. Hacıjan narahat bolup ýörme? Hacda muhim zat tawaf etmek, barmak, gelmek, şirket etmek. Pahirken ýüregi jaýlaşanak, näme uly millet qygyryp qygyryp tuğla doğa edip tuğla pahir özüniň kem ýanak. O ýokda hacın kemligini etmeýe, öz türkmen diliň menen, janyň menen doğa edilýän ýerlerde edibermeli. Ine bir de dördüncü en muhim bir yadigarlik bir şeriat gurrunki inşallah siz musulman dogallara. Inne hacın Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam lebbeyk Allahümme lebbeyk aýtdy. Sahalalarına da emretti qatanraq aydın diýdi. Bokurdan agram salmany ýöne qatanraq aýtmaly boldy. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diýseň de bolýa. Men bir teberrük okuýaýyn Ebu Hanifa'ň hukmyny. Ve yasiru şari'an bi zikrin yuqsadu fihi at-ta'zim siwa at-talbiya farisiyatan kanat aw arabiyatan kaza fil hidayah. Ama magzamyň hukmy Ebu Hanifa'ň hukmy. Bir adam lebbeyk Allahümme lebbeyk de hamany dil çalışýar ya çalışmýar. Hudaya sen ibadetiňde men makan durunurun diýse de hac başladygy bolýar diýe. Ebu Hanifa'ň hukmy. Hulasa hac etýän erkek ödenana lebbeyk Allahümme manasyny bilip aýtsyn. Resulullah'ın dogasyny etsin. O da nämedi? Hudaya kabul hac bolsun. Göz için, kulak için haçhanım diýdirjek bolup, hajaga diýdirjek bolup, o zat ýadyna düşmesin ve gowy ýoldaş, gowy adam menen hac ýoldaş bolup gitsin ki haja gidip gelýänçe bir qybata, töhmete, o kerwan palan bolupdyr, bu kerwan palan bolupdyr, olan gazalar bu bolupdyr, olan hademeler beýdipdir, biziň hademamiz beýdipdir diýip gurrungy güýmenip wagtyny geçirmez, ýani gowy hac ýoldaşda tapsyn, men gurrungy ýerine alyp gideýin.